Werifen beýgelip aşan soňşanyň. Diňe şugun görýän selim diýdar. Arada bir ýerde etdiler gepin. İle degmänmişin ýekeje nepin. Dostlaryň öňküde erizläň okmuş. Pul görsem öňüme ejizläň okmuş. Birme bir aýtdylar eden işler. Bir dagajak egri diýişlerini, bir gaşap hakyt hüjjörün taşyn dökdi sen gepimden doğrulan için. Etdiler tarifin kemini goýman, duýman, boş geçirilen wagtyň gymmatyň. Ulullugy saýyn gepin gıybatyň artdy sana bolan şäksiz hormat. Menem öz ýanymdan pikir ýugurtdym. Düşünmürdim, şunçaň diline diýdim, dönen soň ýigitler uluna diýdim.